Ay ho ece öýlenjek. Gel ho entek deň duşlanda da öýlenmedik. Bara ara bir sana ho. Bolýarlar ho öýlenende wagty gelende entek. Borlay biradara. Ayo atası. Senin bir zat diýdi, gaýrat et körpäňe. Öyle. Atahan mı? Ayo, yılmadık. Açan sakalı sıyırıp yetiştin. Sakalım sıyırama ok sakalım düşüşe saça derek. Atahan ne mi? Ay bana öýlense de öýlenmese de bar be. Azakılla. Bolmanım, senin derek golası yok. 30-40 yıllap derek golü minni olur ya. Hayo, dinle beni. O ula seret ula, senin 10 yaş ulu. Onun yüzüne serettin, sen yüzünden yaş görünüyor. Gül yalak, gül pepe yalçağı, yaşacık. Sen körpe olup sakalına seret. Atan sakalı yok, sen sakalın ötüp gitti. Öğlenersin, sen öğlen. Atahan, öýürjek bolsalar bara, öýlen bunu. Seret maňa. Yaşar ýan bilýär. Agam özüň diýip ötürdüň arada öýleneýmeden çygym. Bardan ýaşap bert zat diýip senin durmuşyň kynny, hasam kynny. Hemme zada çyndyr öýtme ol situasiýa görä diýilýär. Öýlen eje, görköç oýdym suratyny. Gördüm bolsama öýlenirdim şo oýdan arman men öýlenende. Borlay ükün berdiň özüňe ben. Getirece. Hayo, gorkuz. A sen näme seredi gotin, gorkuz ogluňa. Mene me? Ho görjek, gel suratyna görjek, gel görjek, gel ho. Özüm öýräýim ýa täzeden. O gorkuz bilen men sana seretde de martip galan. Allah hep görmedi. Ha. Toydamin. Ha? Hayo gelin. Men öýlenmän oýlanasy gelýär ejen. Ýör. Inneki ile öýrürs meni. Oh. Yer gidelle biz. 2 kilo öğlenirsin korpunda sen. Ece. Öýlen, tamam bolýar ekene o öýleneýin ýa. Oňaýyn. Inniki sezon öğlenirsin oğlum. Öýlenejekdir da o. Nahar alsana nahar. Yeni yumurtka mı? Men tagam 4 gün yumurtga ip berine jüýjä bolmak. Kamir başga nahar biçiräý ho. Näme göwnüňe yaramaýan bolsa barturda öýdüňizçi? Sen garaşa men ejeme jaňa diýin. Onu düşünýär sen bilen. Alo. Alo, eje gowmy? Ana öz saýlan geliniň bar. Hawa problema bar eje. Men öz aýdyp berýärdir. Daýganjan, gowmy ýagdaýlaňyz. Hawa bizim gowy Hudaýa şükür gülýäli hemmedat. Hawa agdy birje ýaşap şu at naharam berdim ogluňyza. Hawa. Siz haçan gelýäňiz? Sizin gowy naharaňyza mara ataraýny otyrdım şu gün geläýin palaw edeýin. Hawa bolýa, ine berýär nädir şonu. Bolýa eje. Bak. Böyle çörek kuruver da yan bile. Çörek size maňarsın iýinle. Ha? Aysulu. Au. Aysulu kim? Kim Aysulu o? Näme Aysulu? Men näme tanap onu? Kime Aysulu? Aysulu. Kim? Yok öyle men Aysulu'nu tanamam. Doğrumaydı. Aysulu kim? Dur. Men şu an düş gördüm. Düşümün içinde yeni düş gördüm. Onun içinde yeni düş gördüm. Yani men Aysulu'nu tanamam. Aysulu kim? Stop. Dur şunu. Awa Aysulu şol. Mektepde urnak. O senem tanıyan kılatlaşma. İkileme burlaşıp gör näme? Melin ur. Wah sen gadyr bilmez. Au. Ne bolmadı? Bana ne mutlu? Девушка, ты красавица, ты очень мне нравится. Познакомиться, девушка? Нет. Ладно, если ты мне номер дай, потом SMS yazar, akşam öyle SMS. Отвали, да господи, придурок что ли? Şekerin için ayarlayacaktım da ho. Ak şeker mi de? Нога. Vay, çoğustu çiğliz.
Nичего не страшного. Гулялak Коля. Gayraz deli. Hey, это min машина. Да, o min машина. Ne hay, bugün oturdu, tin aylayını gel pizini işe ne der olsun. Zibio. Ama. Ay bakım dolu fon aylanırdık da o şahar o. Özün sol. Gadır bilmez adam ekinin ayağım ağrıyor diyorum yalan söz yapsın. Özüm aylanır da üç ödü gittin ne? Baksan bu mi gider mi? Ola tur ola. Bular neydi? Yine şu janchka urib. Bolli. Şu balçıka var ha. Yine çoğulan sen yanında men molaqim yerkitdi doğru mu? Şu adam. Seni merve dayanıydır Allah. This is the marketing bro. Halkına goju settem, goju halın daro halkıdanna. Ay gördüm ben gittim gello. Parol gerek olur. Ben şunu alayım. Böyle. Bulam, magazinin adından size soğut. Size soğudum ama. Hava. Soğudun. Sağ olun, ne istiyorsun? Başka ne reklam edip vereyim? Gençler fayla verin sen. Ovcuyum avdayın William. Menciyim de. Erun yerden birinci men turuyan. Son gün turuyan. Eğer de tokoyda adaşan olsan, onun öyüne gayt. Açanda yürüke gan kosmosa gidenne, onun ilkinci gören zat men samat sen kamdı. Marka yol William. Men yol verdim de. Geldi. Alam. Erun menden yer turuyan zat. Bu cilnik. Geçayın da bunu. Men Karakumski'den yönü kağıldım kendimi çevir. Onlar men 7-24 işledim. Bu olsa men mıkadnoyum. Yar kofyan William. Men yardımda. Yatta saklı olmasa yadından çıkar. Kanalizasyonun eli yoktu del. Ağzının içinde de olup bilendir. Açanda men taksam bilemdi. Taksist bana 20 man töp düşüyor. Men saat takım okusa men özüm çözen sağlıktan ne yaşadığını. Deyin şunu William. Men dinç verdimdi. Men yaransa vuruf del. Yönü yarayansa vurur. Erkim çayçı biziden diyeceği ya. Olsa menden. Tanıdın beni? Yok. Get telefon var hani? Orada обычный adam. Berde milyon koşulup mu? Kaç o telefon var hayda. $150 yetmelidir. Değmedi ha değmek değene de. Ne masın falta mı? Falta kakan yara candır. Ay ha. Adol kardeş. Es woğlan bak gatragat woğlay daro. Ojo laydaro. Dost, to giriyansın ha. Giren. Görüyansın ha men videolam. Görüyen. 60 ettar $150 yetmeli mi ha? Böyle yana senin patisat etkin. Hodu deni izin edeceksin. Ananmasan 24 saatin içinde bağla bilersin. Böyle karaşandır. Karış. Bu gücü de var. 60 ettin. Böyle. Eştin değil mi? Biz bu yar kofede pistachio cappuccino barlamağa geldik.
Dost tanıdın mı beni? O tanıdım. Görýän men videolarym patpisindin maňa. Görýän halam. Sen halayan tanıdın urbam. Şumy ýyllaň naharna atdyk barsa edip berýän cappuccino. Cappuccino. Evet, däleken. 150 maňa ýetmeli. Ýen naharlaň gollamasaňam meni gollo. Biz bunu maňa patpis atýar. Ürkleýinden yok, baktım yok. Geleyim. Alo. Ben ya. Просто гуляй. Vay. Klient. Ay. Salam, gowmusyňyz näme hyzmat, näme almakçy bereýin. Мы ещё потом в нескольких местах. Näme hyzmat Я не слышу рядом. Ketkilik modeller zatlar. Näkil model bilen gyzyklanýan messe kömeklady deýin. Слушай, что за что?